Emme peygamberimiz näme diýär? Peygamberimiz şu azallarda eşhedü enne Muhammedur Resulullah diýip gıýgırýan peygamberimiň aýdan kefe. El-keyyisu men dana nefsehu ve amila lima ba'da'l maut. Vel-aciz men etba'a nefsehu hawaha ve temenna ala'llahil amani. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ey mümin Müslümanlar, peygamberin aýdan kefşi. Veren, çizhuş, bahuş, bir adamdır, bir Müslümandır, nefsini hor edip, dinini qaim olup, vaqş ölümden soňram Hudaýa nädire jogap bererin kan diýip pikirini bolýan bolsa, hakykat veren adam şo diýipdir. Ine peygamberin veren diýen adam taşy. Peygamberin dogry özüň veren diýen adam taşy. Hudaýyny ýada salyp, ey men şu dünýeden geçemde inşallah cennete girip peygamberimiz bilen cennette oturarna inşallah diýip ýadymda bolaýan bolsa, hakykat zeriň adam, zeriň jowan oglan şu diýipdir. Samsyk kim? Akyllan çaşan kim? Vel ahmaqu men atba'a nefsehu hawaha ve temenna ala'llahil amaniyye. Kellesine gelen radyny etjek. Halan tüzlü kepleşecek. Halan dadın yiyecek. Halan dadın içecek. Halal haram men işi yok. Yine de öyleler otika. Ay, ahullan ayet veren kepken. Hudaý Taala Rahmanur Rahim. Yok, ucunu der Rahim deyip, yönü öz ağını doldurup keplete, akılsız şuna diýenlikdir. Peygamberjanyň dogry öz ağından çıkan kepşi. Akıllı bir adamdır, kıyametinde fikri olsa, akılsız bir adamdır. Halan dadyn etjek. Yine de ýerine o Hudaý Taala mahim. Ojuru der ahim aýtışlar ýanak diýjek. Bu samsyk diýip durup peygamberimiz aýtdyr. Peygamberimiz şizirek açyklap aýtdyka, aýallygyň musulmanlar, men aýallygyny diýip aýtýanym şon 199 aýallygyny aýtýamyny. Erki adamda berekella birat barda, ogly gitse begeniye, dogany gitse begeniye, bally gitse begeniye, hey akyllyň şaşaryn diýip beren ýok. Asylyan fat aýallygyny. O da deslap yakirraklarından başlıyor. Barp ayarlığını aydıp, barp enesini aydıp, oğlun çaşamasın, oğlun değerliyamasın, oğlun neyem olamasın deyip, son namazdan alıp kalıyor. İnni siz ayarlığını eşittiniz, Peygamberimiz ona samsyk diýmän, ona akıllı diýin diýip duka, indenmeýlek dilimizi qaýym bolaýlyň. Indenmeýlek dilimizi ýarmaýlyň bu barada. Teşvik edin. Peygamberjanyň hak ummeti bolarsyň. Berekella ballyn bir de dogada bolly, gönenörsiňiz. Adam bolsaň, kulak goýgun ewgide, mollalar ýanynda sohbet ýakşydyr. Alimlara üýten açylar gözüň, jahillara üýten kördek bolarsan niýe maktun bolýan. Hani gowaryan maktun bolýaňyz. Ya fakat Türkmen diýip goýmalymy? Hani aýtýan kepleriniň ameli ýady. Adam bolsaň, kulak goýgun ewgide, bagışlaň maktun bolýan aýdan dady. Heýwan bolmasaň, iki aýaň mawasy men nasihatyma kulak asdypdyr. Adam bolsaň, kulak goýgun ewgide, adam bolsaň men kepim kulak asdypdyr. Hop, näme diýen maktun bolýan? Mollalar ýanynda sohbet ýakşydyr. Din ilmini bilýän adamlar bilen gelip gurrundeş bol, wagda nasihatlaryny kulak asdypdyr. Jan çekip aýtdyr maktun bolýan. Alimlere üýsen açylar öden, klaslara gelip dursaň, buýdyň açylar, näme diýini bilersiň. Jahillara üýsen kördek bolarsyň. Emma dinden habary ýoklaň ýerine düşseň, panarsyz gapgaraňkyda gezip biren kör ýaly bolarsyň. Iler gaýran tanymarsyň, aşak ýokaryn tanymarsyň, ömür geçdi, tüf bolar, ondan melek tüfüň de peýdaty bolmaz. Hemmäňizi ilwini içeriňiz, ogul gyýdyňyz, enataňyz, dostyaryňyz bir Allah Zülcelala tapşyrdym. Belki imanyňyzy we a'mal-i salihaňyzy we hatima